Hä? Onuň köpüňizem şeý diýýäňiz. Waý, aýnakysyrap türkçe gürlemäý-dä-de, ýurduň içinde orsça gürläp duranlar bar. Diý-dä, näme öz diliňde gürläňok, orsça gürleýäň, türkmen dilinde gürle diýiň-dä. Orsça gürleýänlere näme üçin diýeňzok? Hä, düşündim Begenç. Pişik mama iýýä, mama. Türkmençede iým bolansoň, türkmenler mama söze düşünenok, Gunçam. Sibir meni syrama. Iým diýýär türkmenler. Haýwanlaryň iýmitine iým diýýärler. Mama söze düşünenok. Orsça gürleýäň. Neme edip aýnan bolup türkmençe gürle diýdä. Ýo men ters düşünemok begam. Çagalam ýogaldy. Iki sany çagam organ ýetmezligi üçin ýogaldy. Goňurdan hawa men goňurdan. Organ ýetmezligi bolany üçin ýogaldy. Ak jiger ýetmezligi bar. Şoň üçinem ýogaldy. Onnoň o taýda-da käbir lelin küntüler bar, çagasy diýä, Elifiň gany hapa bolansoň diýä çagalar ölýä, çaga dogry bilenok diýä, lelin küntüler meň ganyma çeni bilipdirler. Görýäň lelin küntüler amyna seredip pal atyp oturanlar. Çagalam ak jiger ýetmezligi üçin ýogaldy. Onam ine size aýdaýyn. Gyzymam oglumam şon ýaly. Hawa lelin küntüler. Ak jiger ýetmezligi ýüzünden ýogaldy. Gan hapalykdan däl. Onnoňam gan hapalykdan sizden öňe geçýän ýokdur. Gaty arkaýyn bol gyzymsken. 90 dürli dölüň ysyny alyp, 90 dürli dölüň ysy gelip dur üstüňizden. Amyňyza daýyn bar-a, girmedik haýwanat bakjasy ýok. Haýwanat bagyna döndi amyňyz. Islän haýwan girýär, islän haýwan çykýar. Meni gürletmäň ýöne. Meni gürletmäň. Sözüňiz geçenok türkde amyňyz geçip dur meni gürletmäň. Abraýlylar namyslylar. Käbirleri ýazýa Türkmenistanda oturan ýerinden abraýlylar uzyn öýmeler ýazýa. Waý toba estapyrala sen ýalaky ýüz garadan hudaý saklasyn diýip. Öýmesini ökjä ýetirip ýören abraýly tüntüler. Goňşular, goňşulaň heleýi toýa gidende ärlerine gizlenipjik gizlenipjik tamdan aşyp berýäňiz. Näme bilinmeýändir öýdýäňmi? Öw, tüntüler! Erkek mazyna baryp çilim al, çilim karzyna ýazdyrsa baryp türkdäki äriň puluny alyp şo ýoburyň çilim pulunyň magazyndaky karzyny berip gaýdýaňyz. Meni gürletmäň, öw, abraýly tüntüler! Aw, gürletmäň meni. Meni gürletmäň. Ejemlere gitjek diýip, goňşy-golamyň agzyndan galany bilen ýatym-turum edip ýörsüňiz. Meni gürletmäň köpüňizi, beý diýsem hemmäňiz däl, köpüňiz şon ýaly. Şu gün hol gün düýn biri ýazypdyr. Ärim diýýär, maňa ikilik etse-de çydaýan diýip ýazypdyr. Indi özüne mert gelin diýdirjek bolýar-da, görgüli habary ýok, ezik trýapka gelin bolup ýörenden. Aý diliňe eýe çykda. Gel meň dilime sen eýe çykaý. Ogulnur Faberlik. Gel. Gel sen meň dilime eýe çyksana sen. Men çykybilemok. Görgüli. Görüjigine aslynda görgüli. Muň edýän zatlaryny gürrüň ber, gürrüň berdim öýdýän ha. Ogulnur Faberlik. Seň edýän zatlaryňy gürrüň berdim, muny içiň ýanyna öýtýän. Ogulnur! Nur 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 nur. Jo boldy. Näme nerwinçat edýäň? Ogulnur. Nur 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 nur. Nuruňa sikeýin sen. Nerwinç. Men näme amyny berýän nerwinç etsin. Men näme nerwinç eden. Öý, Ogulnur, yzyňa aýt, gel bäri. Deriňkide gawroş radnoý sözüňi dilinden düşüremok hahaha diýä. Daş etýäň lele bas biriniň kafa takdy diýä. Awa meni Gürle Ogulnur Faberlik Faberligiňe tikim tikim edeýin sen. Abla sen burda hezil ediyorsun diýä. Waý püzül püzül edýän. Ýüzýän sen ne diýoň? Sen ne diýoň? Kim radara düşen kim aý? Seýran radara düşdi diýä. Seýrany tapaýyn indi. Sen Ogulnur göze düşdi diýä. Aa, Ogulnur yzyňa aýt. Ha bir nokdan geçireýin seni. Ogulnur! Diliňe eýe bolýa görgüli görýäňmi? Aý gönüsine bar aýtdyryn aý Ogulnur. Öýmäňi ökjä sepdirip, äriňem türkde seneklejek bolup gezip ýör, senem gapdal goňşulaň edýän bergileriniň bergilerini berýäň, hä? Ogulnur! Oo. Narman boldy. Ýok, gelin narmanly boldur. Görýäň, ýerwinçde edýär. Ogulnur nerwinçde edýär. Gör ony, Mary iki tarapdan näme iki tarapdan-a sen ne? Sen iki tarapdan arzuw edersiň sen. Sen ony arzuw edersiň. Tontoşum. Sen meni žiwoý görmän arzuw edersiň. Ogulnur, näme nerwinçde etýäň Ogulnur? Näme bolýar saňa? Näme durumyňy milletden çykarma diýýär. Hä durmuşyňy millete çykarma diýýär. Haýat tamam. Öçürmesene efirde işsiz baýt işsiz baýtal diýýär Haýat. No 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 baýtal. No no no. Gulnur. Näme niýer isletýäň? Saňa näme bolýar? Saňa girýän çykýan näme? Hawa seň äriň nirde diýip soramok-a men. Men orta gürrüň edip durun. Sen näme burnuňy sokup jötjerilip otyrsyň öňümde? Gara tomazak bol. Otur-da amyň yssa. Saňa diýilýän bam özüňe çekeniňe görä znaçit sende şo edýän zatlaň bar bolansoň nerwinçat edýäň sen. Düşündiň? Men oň üçin nerwim oýnamaýan. Ordakylar bilen kawga et diýýär. Hä türkdäkiler bilen kawga epeýinmi? Näme sikden zyýan çeken ýaly gygyryp dursuň-aý diýýär. Sikden zyýan çek. Waý, sikden peýda alan barmy? Hä? Sikden zyýan çekeniň bary bärde. Ýeke özüň sikiň içinde püžül-püžül edip ýüz diýip saňa ökgetdik bütin sikleri. Sen özüň döretýäň ony. Ogulnur, sen men, men, men bolsaň-da, telpegiňi göge zyň, Ogulnur. Sen men bolubam bilmeýäň, Ogulnur, Faberlik. Göge zyň, näme üçin sögüşýäň şu wagt meň bilen, nämä sürtüşýäň? Ülkäňe git, orda kawga et diýýär. Haýat, ülkäme ýaňjajyk pasportymy täzeläp ýaňjajyk geldim. Haýatjym. Boş-boş gürleme, men hiç kim bilenem kawga edemok. Haýat, Beý size näme bolýar Ogulnur bilen Haýat ço bolýar size? Görýä bular bar-a bular ýoburlarynyň nemelerini töleşip oturan gyzlar-da gören nere asyl ýöne başgalar nerwsiz bak 97 sany aýal gyz otyr. Näme üçin başgalar nerwsiz imенно ikiňiz nerwsiz edýäňiz? Hä? Näçe nerwist edýäňiz? Hä? Ülkäni saňa goýup gaýtdym, tepe-tepe ulandy. Saňa ýekeje özüňe hezil etdi, püžžül-püžžül ýüzdik goýup gaýtdym saňa. Ýaşaberiň-de hezil ediň-de ýüzüňde, o tarapdan o tarapa çapyşdyk oýnaň Haýat bilen bile. Haýsymyz çapyşyp, haýsymyz çalt-çaltdan ýüzübilýäs diýdi. Şu görübilmesem gözüm çykdyn gyzyňky. Maňa ne? Berýän sen. Keýpini görýän sen. Maňa ne? Seň amyň ýanýan seňki maňa ne? Bar bol. Waý men oň üçin ýerişdirip ne gara görübem men özümki özümkä jogap berýän men iliňkä jogap berem ýok. Näme bolýar saňa diýýän azarmy sen problemaň gutarmady diýýär. Döwlet. Howwa Azar gel doýuraýda Döwlet. Azar. Azar Azar. Aý nirde galak gaçagam meni tapýa gyzyňky. Dodagyňy çişirdiň ýa de. Ýok totdugyny çişirdim dodagymy çişirmedim ramka etdirdim. Şu ogşaşak adam görende gowy ramkany görsün-de gowy şo taýyk baryp ogşar ýaly etdim. Ramka etdirdim. Waý jelebi diýýär Rüstemi. Waý Rüstem, Rüstem. Deňiziň gyrasyna hiç kim beren ýokmy Rüstem, Rüstem. Mal ýatakda gezip ýören Rüstam. Tykmada abat bolsaň bolardyň. Näme? Sen tykmada abat bolsaň bolardyň diýýär. Hä, Türkmenistanda abat däl bolansoň bärde gezip ýörünmi? Hä? Ejeň Eý haram doganyň sikini haram döli Ogulnur bütin kültüçilik Türkmenistanda. Bütin abort etdirýänler Türkmenistanda, bütin tümtüler Türkmenistanda, daşary ýurtdakylar tümtüçilik etmäne eli degenok. Çünki patronlarymyz izin berenok, boş wagt berenok. Bütin tüntüler şo taýda. Size goýup gaýtdyk gyzyňkam, püçül-püçül edip mentlere çenli beriň diýip. Size goýup gaýtdyk. Wew, Rüstem ýaňa sögüp otyrdyň indem ýürejik atyp otyrsyň. Eý gyzyňky göt bile kelle garyşdy şu wagt. Nä nähili o, nä.